Katar döwletiniň Doha şäherine agraatletika boýunça geçirilýän Grand Prix halkary ýarşyna Türkmenistanyň ýygyny toporundan 14 turgun gatnaşdy. Bu halkary ýarşyna 382 turgun 96 döwlete wekilçilik etdi. Agraatletika boýunça ýygyny toporun turguny Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygynyň harby bölüminiň eskeri Bunyat Raşidow 67 kilogram agram derejesinde çykyş edip filtrelep galdyrmakda 141 kilogram agram galdyryp birinji orna we altyn medala, iteklep galdyrmakda 157 kilogram agram galdyryp altyncı orun, umumlukda 290 kilogram agram bolup 3-nji orna we 1-nji medala jemi 1 altyn we 1 medala nasip boldy. Türkmen Devlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talebi Gaýgysy Töreýew 81 kilogram agram derejesinde çykyş edip filtrelep galdyrmakda 150 kilogram agram galdyryp 5-nji orna, iteklep galdyrmakda 188 kilogram agram galdyryp 3-nji orna we 1-nji medala, umumlukda 388 kilogram agram bolup 3-nji orna we 1-nji medala jemi 2 1-nji medala nasip boldy. Türkmen Devlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talebi Mehmet Yakubow Şahsatbek 96 kilogram agram derejesinde çykyş edip filtrelep galdyrmakda 167 kilogram agram galdyryp 2-nji orna we kümüş medala, iteklep galdyrmakda 204 kilogram agram galdyryp 1-nji orna we altyn medala, umumlukda 371 kilogram agram bolup 1-nji orna we altyn medala jemi 2 altyn we 1 sany kümüş medala nasip boldy. Şeýerde halkary ýarşyna Enemjan Rustamowa 87 kilogram agram derejesinde çykyş edip teltelep galdyrmakda 105 kilogram agram galdyryp 3-nji orna we 1-nji medala, iteklep galdyrmakda 126 kilogram agram galdyryp 1-nji orna we altyn medala, umumlukda 231 kilogram agram galdyryp 2-nji orna we kümüş medala nasip bolmak başardy. Türkmen turgunlarynyň bu kazanan üstünlikleri Türkmen sportunyň belinde göterilýändiginiň nowatda hysutlamasydyr.